Şu taýda bir goňşym ýaşaýar. Adynam bilemok. Özem bar-a, haçan görseň ýüzi şuda-how, bir nebsim agyrýar şuňa. Ýöne şo gelýär işden göni ýokary. Ýokardan ýene düşýär işi, öýi. Şul bir ýylgyrdy bilmezmikäm-eý, menem bar-a, bir nebsim agyrýar-da daşyndan. Hä, bir geçýän wagty-a boldy, indi işden gelýän wagty welin. Salowmaleýkim. Nememi, şu, şunda ýaşaýaňyzmy? Şu gatda? Şu jaýda? Näçinji gat? Näçinji gatda ýaşaýaňyz? On üçde. On üçde? Hawa. Muň özi on ikä, how. On üçde. Ohow, muň özi 12 diýýäne 12 gataby. O nädip on üç? Ýerden bile sanasaň 13 bolýar-da şo. Hä, aşakda maşyn goýulýan ýermi? Hawa. Aý, sen bar-a aldyrmaýaň-aý. Nemeleý? Adyň näme seň? Näme boldy? Adyň, adyň. Näme boldy? Ýok, bir zat sorajakdaý. Soraber, adym näme saňa? Menem ine bärde ine, ine, ine şu birinji gat meňki-dä. Ha, şumy? Hawa. Aý, bolýar. Aý, bir goňşyň adyny bilseň gowy-da, bir goňşy goňşyň adyny bilseň. Ha, dogry, dogry. Adyňyz näme? Näme boldy? Seň adyňyz? Näme boldy? Goňşy bolup bir gatnaşjak bolýan, tanyşasym gelýär. Goňşy diýiber, adym näme näme? Aý, bir hili-laý bolýar-laý, näme kyn däldir-ä şol, how. Näme boldy, aýt-da. Meň adym Myrat. Ha, bolupdyr, Myrat. Seň adyň näme? Goňşy. A, öýdäkiňiz näme diýip ýüzlenýär saňa? Ärim. Başga neme bi, neme ejeň dagy näme diýip ýüzlenýär? Oglum. A bir okan synpdaşlaň, dostlaň zat. Klasdaşlaň. Dostuň näme diýip ýüzlenýär? Dostum. Aý, sen bar-a. Bolýa adyň hökman däl-laý. Neme, bi işden gelýäňizmi öýe? Ýok. Hä? Gijäň içinde işe barýan-da. Işden öýe gelýän şu wagt. Näme boldy? Ýa bilýän-ow, eýýäm men bir ýyl bäri men syn edýän saňa. Şu öý, iş, öý, iş, öý, iş-däý seňki. Öý, iş, maşgala boldy. Bir arasynda goňşy-golam bilen gatnaşyp zat edip çykyp bara oturyp, Salowmaleýkim goňşular zat o zat ýokmy sende? Halamaýan onýak zatlary men. Ýok-laý, halaýaň sen. Halamaýan. Sebäbi nämedenmi? Öň aşakda çişlik bişirip otyrdyk biz. Hawa, şonda oglanlar görüpdir goňşular. Şeýdip çyk, şeýdip penjiräni açyp, edip yzyny alyp şeýdip, aňyrdanam biriniň sesi geldi diýýär, aýalyň biriniň sesi. Ana ýadyma düşdi. Seň adyň Azat! Ha-ha-ha-ha-ha! Bildim. Azat diýipdir saňa. Barýan, barýan diýip. Penjiräni ýapdy. Eý, nebsim janym agyrdy-aý, Azat jan. Seň günüňe ýaman kyn eken-aý. Bäý, aýalyň deňinden çykybilmeýän ekeniň-ow. Men gidibereýin-le öýe, bolýamy? Garaşyp otyr-ow maňa. Dur, men näme diýjek bolýan diýsene. Beýdip, Beýdip bölme-ow, bir daş-töweregiňe synla, gözellik, bir ýylgyrsana-ow, bir ýaşaňda ýaşan şekilde ýaşa. Beýtme, beýtme, beýtseň sen bar-a, şu durşuňa garrak gidersiň sen. Halamaýan diýýän, halamaýan öýt gezme, gülüp gezmäni. Äý, çagajyklaň zatly bolýar, aşak düş-dä-ow. Bir goňşy-golam bilen gatnaşdyr-a öýdäkiňi. Biziň çagalarymyz tanyş bolsunlar, bileje çagalar oýnasyn. Gerekýä onýak zat maňa. Hä intäk ýa nememi täze öýlendiňmi? Hä? Aý sen bara hiç zat gürläňok-aý seni. Ine! Ine şundaçak ýylgyrsana how! Eý şeýtsene! Şundan ýylgyr, ýaman gowy bolýar-ow. Hawa, bir arasynda düş, aşak düş, goňşy golamlar bir hezil edersiň bolýamy? Hezil et. Diňle. Häý, menem-ä şuny güldürtjek borun. Wiý! Men saňa bir haýyştym bar-da, kelleden çykypdyr-a. Näme? Men bar-a, özüm sirkde işleýän. Sirk. Hä, hawa, hawa. Hawa, şo taýda pillere baş öwredýän men. Uly pil bar-a, piller. Hakykymy? Hawa, hakyky uly pile baş öwredýän-dä, hä. Onuň şumat şol biziň şo içini azajyk eýle-beýle ýaňky bejeriş işleri gidýär. Hawa, uly giňeldip ýörüs içini welin, şo birazjyk şo suwumyz azajyk indi bir hepdeden gelýär indi içiniň turbalaryny çalşyp ýörüs-dä, hä. Şo pilimiz kirledi welin, şo pili siziň Şol öýüňize wannada suwa düşürip bolmazmyka pili? Nämäni? Şo pil bar-a pil. Şo pil diýýän ýokary galdyryp, şo onça galdyryp bir öýüňizde Meň öýümdemi? Hawa. Surat, surata düşürip, we suwa düşürip bolmazmyka? Seret! Çaga pilmi, çaga pilmi? Çaga däl, uly pil. Ulymy? Hawa, uly. Bolmaýar. Näme üçin? Nädip galdyrjak on üçünji gata ony? Heý, ol bar-a, ol sirkde çykyş edip ýören pil ol. Şeýle ýüp sallaýaň-a, burny bilen şeýdip özi soraýda şeýdip ýokaryk özüni çekip çykýar ol, ony alada etme. Sen ýöne şo ýokaryk çykaryp bir suwa düşürip bolsa şony. Uly pilmi? Ullakan pil-eý. Hakykymy? Hakyky pil. Bolmaýar. O näme üçin bolmaýar? Gapa sygmaýar. Oý, o tans edip ýören pil ol. Şeýdip, şeýdip, şeýdip geçip gidýär. Hawa, özem horlanyp bilýär. Diýip horlanýar. Şeýdip geçýär. Ony alada etme. Şeýlemi? Hawa, şony bir ýokary galdyryp suwa düşüreli, ýaman kirletdi. Gaýrat et. Başga ýeri ýokmy oňa? Aý, sen goňşyma başga kime diýeýin, şuma sen gabat geldiň. Men ýokardan suw akdyraýyn, aşakda düşürsek bolmazmy? Aý, ýo, beýtseň ondan gelýänçä suw pytrak gidýär-ä, how. Aý, bolmaýar-laý. Aý, diňe bolmaýar. Bolmaýar, bolmaýar. Näme üçin bolmaýar? Ýok, hammamda näme suw düşürilýän ýeri kiçikkä o. Özümiz zordan sygýas oňa. O pili nädip saljak oňa? Eý, o pil bar-a. O pil ol, şeýle oturgyjyň üstünde bir aýakda durup ýören pil-dä şeýtdirip. Sirkiň pili ol. Şeýtdirip. Özi durýar ol. Onuň bir bedre suw goýýaň ol holtumma burny. Şoň bilen alýar-da üstünden guýup otyr o şeýdip. Sen ýöne şony ýokary çykaryp bir suwa düşürsek bir gaýrat etsene. Şu wagtmy? Hawa, eger diňle. Eger sen şo pilimizi bar suwa düşürmäne rugsat berseň, çagajyklaň bilen bile ýanyna surata düşmäne rugsat berjek saňa. Öýdemi? Hawa, gözüňi gözüňi gözüňe getir. Çagajyklaň seniň piliň ýanynda dursun, öňünde dursun. Şeýtdirip şark surat alýaň-a. Eý. Irkildiň öýdýän. Pil! Pil, hawa. Surata! Hawa, hawa. Ana, gygyrsana, gygyr ýokary, gygyr. Näme diýeýin? Näme, sorak gör-dä, haw. Näme diýeýin? Pil barýa diý. Pil barýa, pil, pil. Ýeňňe, salowmaleýkim! Hawa, goňşy, goňşy, birinji gatda ýaşaýa. Suwa düşürmeli. Pilliýä suwa düşürmeli, öýde, öýde, hambamda. Hawa, suwa düşürýän soň çagalar bilen surata düşýär çagalar. Hawa, hawa. Çagalar suwa düşürip soň pili suwa surata. Bolýa. Kakaň çaga nemäni suwa neme etmeli? Çagalaryňy suwa düşürip zat et, suwa düşürmeli. Hawa soň iş suwa düşse surata düşýär. Kakaň iş suwa düşmeli däl haw. Pil suwa düşmeli. Hawa, şo surata düşýärse soňam suwa düşýär. Ýok haw. Näme? Nätdaý muny? Ilki sen suwa düşüp ondan pil suwa düş. Ýok. Çagalaň suwa düşmeli. Ýok, sen pili suwa düşürmeli. Ýok, nätgaý? Pil suwa düşýär. Kim surata düşýär onda? Ne bilen? Oý sen düşmeli. Sen çagalaň bilen su su. Ha pil. Hawa. Surata düşýär. Öýde. Hawa. Suwa düşýär. Ana. Bolýar. Bolýarmy? Bolýar, bolýar. Bolýarmy? Bolýar diýýär. Heý, bolýar diýdim. Bolýar. Barýar. Bolýar, bolýar. Bolýar diýdim. Bol, bol, boldy. Eý, Azatjan. Diýjekkä garaşsak onda bolýarmy? Eý, başga adam bolaýdym daraý Azatjan. Näme? Seretsene, seret, ýylgyryp çykdy urduň eý sen. Şeýle baý. Aý, tüweleme. Eý, Eý, göreýin-le, gözüm bilen göremok o pilo. Hakykymy? Aý, hakyky. Burny şeýlemi? Hawa, ol şeýle-laý. Bol, men münjekkä garaşsak bärde bolýarmy? Diňle, diňle, diňle. Bir zat aýdaýyn. Hä? Ine şeýdip ýylgyr. Näme? Hawa, ine şun ýaly Bolýar, ýylgyr. bolýar, ýylgyrar. Ýaman gowy seret, ýaň gelende başga adam, indi başga adam. Indi Näme? diňle, Hä? çagalaňam al, öýdäkiňem al, Boldy, tanşyňdan. surata düşýär häzir. Şaşlyk edip zat edip garaşsak bolýar. Bolýar, iýeris-le zaten. Hawa, hawa. Bolýar, bolýar. Ony düşün barmy? Bolýar, münjekkä, münjekkä ýokary garaşsak häzir. Ýok, intäk bişenok aç işlik. Ýok, men garaşsak diýýän. Iş bile galarys-da ýokary. Ýok, sen çagalaňy alyp öýlän düşersiň-ä aşak. Ýok-ä, biz suwa düşüp soň surata düşmeli-ä biz. Ýa suwa sen düşüber soň ony çagalaňy alyp gel aşakda oturarys diýende. Şuň ýaly ýylgyr diýende. Bolýa diýen bar-da getir-dä onda. Nämäni? Pili. Nämäň pili? Sirkdäki pili getir-dä. E, sirkiň pili barmy bu ýerde? Ýaňy bar diýdiň-a suwa düşürmeli-a ony. Kirledi-a. Ýok-ow. Men sen ýylgyrjak bolup diýdim ony. Bolýa-la ýok hiç-le. Hawa, bir ýylgyr şadyýan bol, hawa. Onuň aşakda oturan goňşusy. Bolýa, bar getir-dä, getir-dä. Getir-dä bar. Şaşlykmy? Şaşlyk gerek ýa wala wala etmez. Bar pili getir pili. Ha. Men saňa pil nirden tapmaly? Sirkden tap. Men sirkde işlämok. Işlän diýdiň aýaňy. Işlämok men. Bile bak getir bar pil, pil getir. Oýun etmesene. Oýun etme bar getir diýen pili. Sen oýun etme. Suwa düşürmeli pili. Eý, kelläň ýerindemi seň? Men seni ýylgyrtjak bolup diýdim, biraz gül diýen-ow, şeýtdirip aýlanyp ýörsüň ýöne. Gül arasynda ýylgyr diýip diýdim. Aşak düşseň-ä düş, düşmeseň özüň bil. Pil ýok ýöne. Indi pil ýokmy? Eý, sen aklyň ýerindemi? Kim şu wagt eli ýüpli şäherde pille aýlanyp ýören barmy? Getire bar. Nirden getirmeli saňa? Kellämi agyrtma getir pili. Men saňa pil nirden? Pili getir! Nirden tapmaly? Şa getir pili! Nirden tapmaly pili? Sirkden, sirkden. E men sirkde işlämok. Işleýän diýdim aýa getir pili. Oýun et diýdim, aý sen göz öňüne getir. Getir diýen. Bolýa men getirdim. Sen onçunjy etaža ýokary onçunjy gata nädip çykarjak o pili? O sirkdäki pil o burny bilen şeýdip galyp gitýär özi ýokary. Getir. Aý o zat tapan men-ä. Tap getirsene getir pili getir. Aý bolýa hany gapy dar diýdiň-ä gapydan nädip geçsin? Girýär o sirkiň pili şeýdip ýören pil o. Heý nätdiň-aý? Garny girip gitýär o. Getir bar. Aý otan aýdan men-ä saňa. Getir diýen kelle gowy däl getir diýen. Sen özümizem oturyp düşýäs diýdiň-ä şeýtdirip oturyp. Hawa oturyp düşýäs. Hawa nädip salmaly diwaryň bilen alyp geçip gitýär. Eý o sirkdäki pil diýen. Bir aýakda gezip ýören özi şeýdip oturyp düşýär o. Getir pili. O näme meň aýdan zadymy özüm aýdyp dursuň-ow. Getir diýýän-e, getir bar, getir. Pil ýok saňa-ow. Gara şoty çagala getir bar. Pil ýok diýýän. Men öýe salmaýan, öýe salmaýan, getir pili. Pil ýok-ow. Getir diýýän, tap, tap. Sen ynandyňmy, pil ýok. Ýok pil. Men ýöne ýylgyr diýip ýöne diýýärdim, şu wagt ýöne degişäýdim-ow. Ýaňam bir bäş-alty sany adam bilen degişdim. Näçe? Bir bäş-alty sany adam bilen degişdim ýaňy. Bäş-alty sanak bilme olary. Ola soňmaýa. Birini tap, birini tap-da. He, birini tap diýen onça pili men saňa nirden tapmaly-ow? Tap diýen bilemok. Tap. He, ynandyňmy şu zatlara? Azat, pil ýok. Getir, getir, tap, getir. Eý-waý. Gülmän geçen, gülmeseň gülmän geçäý, bolýamy? Gara şoty çagalar ýokarda. Garaz, Men bar-a şu öýüm satar ýöne saňa pil getiren bolýamy? Düşündiňmi? Men ýokary galjakka. Galma, duruşdaýda ýaşa. Gapyň agzynda dursak bolýamy? Sen şeýle keçe ýerde ýat, pil ýok. Getir-ä pili!